Maskalı doktorlar ve adatı bolmadyk jogapkärler sizi garşylaýarlar. Bu video Türkmenbaşy şäherindäki halkara howa menzilinden ýiberilen ilkinji adaty uçuş saparlaryna degişli bölekler. Göräýmäge ýurtda keselçilik howpy bar edip görkezilmek islenilýär. Emma bu ýerde adamlaryň ünsüni ýollaryň näme üçin 3 ýyla golay wagtlap ýapyk galandygyny inandyrmak üçin edilýän çäre ýa-da KGB diline aýdylan aktiwnaya meriperiýata bolýar. Munyň ýekeje özi hem güýjüni Putinden alýan terror toporuň halkdan nä derejede gorkýandygyny görkezmäge ýeterli bolup durýar. Gorkýandyklarynyň başga da bir suwutnamasy bolsa ýollaryň doly güýjüni açylmanlygydyr. Ýollar ýapylmanka günlük diňe Türkiýe uğru boýunça 5 gidiş we 5 gaýdyş amala aşyrylýardy. Emma şu wagt bolsa aýda jemi 28 gidiş we 28 gaýdyş amala aşyrylmakçy bolunýar. Bu hem öňkü adaty uçuşlar bilen deňeşdirileninde 6 esse az bolýar. Ýene de başga gynandyrjy mesele bolsa ýollaryň ýene-de täzeden ýapylyp bilinme howpydyr. Bir kanun hökümetiň gorkak bolmagy ýollara gönüden gön täsir edýär.